Bu bäşim. Onun Xitayda bilim almak arzuwy bardy. Dostlarynyň Xitay okuw gidýändigini görüp, bu arzuwy hassa güçlendi. Emma ol Xitay okuwa gitmek üçin ygtybarly ýol görkezji we tejribeli merkez gözlerdi. Ýöne uzak wagtlap tapyp bilmedi. Bir gün Instagramda güýmen o Türka Education merkezine mahawaty onun öňünden çykdy. Mahawaty gören soň okuw barada görüşmek üçin derrew ýola goýuldy we ofisimde gelip Xitayda bilim almak mümkinçilikleri barada ýeňişleýin maglumat aldy. Biz bäşime Xitaýyň awraýly ýokary okuw mektepleri bilen tanıştyrdyk. Shantou, Guangxi we Guangxi Medical ýaly universitetler barada ýeňişleýin maglumat aldy. Soňra enatatı bilen maslahatlaşyp Guangxi Üniversitetinde okumak kararyna geldi we Education merkezi bilen şertnama baglanşdy. Ondan soň resmi namaly işlerini taýýarlap, Xitaýyň elçixanasyndan talip wizasyny alyp, biletini satyn alyp, bäşimi Howa menzilinden uğratdyk. Xitaýa baran soň molumlar bilen tanıştyrdyk, universitete ýerleşdirdik we umumy ýaşaýyşyna ýerleşdirdik. Xitaýyň iň owdan ýerlerine gelenç gurnadyk. Egerde siz hem bäşim ýaly Xitaýda bilim almak isleýärsiňiz, Education merkezi kampaniýamyz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biz arzuwlaryňyzy amala aşyrmaga kömek ederiz.